Adam hukuklaryny gorayan toporlaryň ençemesi Türkmenistanyň hem içinde hem de daşynda türkmen raýat aktivistlerine garşy. Şeýlede ýurdun daşynda protest hereketlerine gatnaşanlary ýzyny dolamak üçin aktivistleriň ýurdun içindäki garyndaşlaryna garşy edilýän basyşlaryň güýçlenmegine alada bildirdi. 23 iýulda adam hukuklaryny goraýjy 10dan gowrak toporun gol goýan beýanatynda Türkmenistanyň dünýäniň iň bir repressiw ýurtlarynyň biridigine, şeýlede 2019-njy ýylyň tomsundan başlap daşary ýurtlardaky türkmen migrantlarynyň jemgyýetleriniň arasynda şol sanda Türkmenistanyň öz içinde de protest hereketleriniň güýçlenip başlandygyny üns çekilýär. Beýanata gol goýanlaryň biri adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatiwasy toparynyň başlygy Farid Tuhpatulynyň pikirine görä, şu ýylyň 20 aprelinde Türkmenistanyň Lewap we Mary vilayatlarynda gopan tupandan soň türkmen häkimetleriniň goluny gowşuryp ejir çekin ilata harasatyň weýrançylykly netijelerini aradan aýyrmakda tasdan hiç taat etmezligi protest hereketleriniň täze tolkunyny döretdi. Действительно, как приводилось в нашем заявлении, как бы некий такой стартовой точкой явилось то, что власти никак не реагировали на стихийное бедствие, которое произошло на востоке страны. Tuhpatulyn türkmen häkimetleriniň meselelerini çözmegiň diregine wakalary ýaşyrmak, adamlara basyş etmek boýunça adaty tejribesine baş goşandyklaryny hem belledi. Вместо того, чтобы помочь пострадавшему населению, наоборот, стали скрывать данные и репрессировать тех, кто посылал это видеоролики с происходящим. Ýatlytda Karasatyň ýygyny türkmen häkimetleri ejir çekin sebitleri barýan ýollary petipläp, weýrançylyk barada internet üstü bilen maglumat paýlaşan aktivistleri ýygyrlady we ulara basyş görkezdi. Munyň ýygy bilen 13-nji maýda Türkmenabadyň sebitleriniň birinde ýaşaýjylaryň protest geçirip şäheriniň köçeleriniň birine hem petiklendigi barada maglumat gowuşdy. Lewapda we Maryda bolup geçen tebigy betbaççylyklar barada Türkmen hökümeti we döwlet habar berişleri isteleri dymsada, ýurt daşyndaky türkmenler dymmady. Daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen raýatlary Türkiýede, Demirhazyk, Kiprda, Birleşen Ştatlarda türkmen hökümetiniň we prezidentiniň alyp barýan siýasatyna garşy açyk protest bildirmäge başladylar. Protest şäherleri baradaky maglumatlar internetde giňden ýaýrady. Munyň netijesinde protest şäherlerine has köp adam gatnaşyp başlady we öňe sürilýän talaplaryň sany artdy. Türkmen häkimetleri protest tolkunlarynyň aktivliginiň öňüne aljak bolup, aktivistlere we olaryň maşgal agzalaryna garşy basyşlaryny güýçlendirdiler. Türkiýede bilim alýan türkmen studentleriniň sözlerine görä, Türkmenistanyň ýuridik gullyklarynyň işgärleri olaryň umumy ýaşaýyş jaýyna baryp, mobil telefonlaryndaky maglumatlary, şol sanda şahsy hat alışmalaryny, suratlaryny barlapdyrlar. Eger de protest hereketlerine gatnaşan aktivistler bilen bagly kontaktlar ýa-da suratlar tapylan bolsa, onda studentleriň ilki deportasiýa edilip, soňu bilen de türmäge basyljakdygy bilen haýwadatlypdyr. Türkiýede, Russiýada we beýleki käbir ýurtlarda telefon arkaly jaňlar edilip, fizik taýdan zulüm görkeziljektigi bilen hem gorkudylypdyr. Türkmenistanyň öz içinde de aktivistlere we olaryň ýakynlaryna basyşlaryň güýçlenendigi barada habarlar gowuşýar. Tasdiklenmedik maglumatlara görä, soňky aýlarda ýurdun içinde de protest şäherlerini gurnamak, türkmen häkimetlerini tanqidleýän listowkalar paýlamak diýençiklary edilýär. YouTube'da Wepa Çopan lakamy bilen çykyş edýän türkmen aktivistiniň sözüne görä, Türkmenistanda häkimetler onuň ene atasyna, aýalyna we çağlaryna basyş görkezip, ony semetmäge diýençärler. 16-njy iýunda Aşgabatyň büzümüň etrafynda internetde opozisiýanyň birleşmegine çağırş eden Murat Düşemow adly ýeni bir aktivist tutsak edildi. Bir näçe günden soň ol öý tutuklugyna geçirildi. 26-njy maýda türkmenleriň İstanbuldaky protest şäheresini gurnan Hanym Rasulowanyň Türkmenistandaky dosty hem Ençemezek Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň ýerli edarasyna çağıryldy. Howpsuzlyk gullukları Rasulowanyň protest hereketlerinden el çekmegini talap edip, onuň dostuny ýençdiler. 24-25-nji iýunda onuň bir güýjüni izläp, Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň edarasynda suwsuz, iýmitsiz sakladylar we gaýtadan urdular. Rasulowanyň ýakynlaryna hem basyş edilýändigi bellenilýär. İýulda Bayramaly şäherinde polisiýa internet chatlarynda Gülnar lakamy bilen tanalýan 3 gyz dogany gorkuzyp, olary fizik taýdan şikayet etdirmek bilen haýwadatdylar.
Beýanaty gol goýan adam hukuklaryny goraýjy toparlar bu hili ýene başga-da ýagdaýlaryň hasaba alnandygyny ynykdaýarlar. Beýanatda Türkmenistanyň durul pikirleligi basgylamak tejribesinden el çekmegine, aktivistlere ýygyrlamagyny besetmegine we emele gelip başlan grazdan jiňmitçiligi bilen dialogu başlamaga çağırş edilýär. Beýanatyň awtorlary diňe şu ýagdaýlarda syýasy gapma garşylygyň ýitileşmeginiň öňüne alyp boljakdygyny we toplanan meseleler üçin konstruktiw çözüm tapmagy mümkinçilik dörejekdigini belleýärler.